Adatlygyň Daşowdaky çeşmesi soňky hepdelerde Aşgabatda işlemäge gidýän daşowdlaryň köpelip başlandygyny, emma olaryň köpüsiniň paýtagtdaky guruluş kärhanalary işe yerleşjek bolanlarynda para talab bilen ýüzüýiz bolýandyklaryny habar berýär. Adatlygyň çeşmeleri geçen ýyl sentýabr aýynda Aşgabatda geçirilen 5-nji Aziýa oýunlaryndan öň vilayetlerden gelip guruluşyk firmalarynda işleýän içerki zähmet migrantlarynyň köpçülikliğin paýtagtdan çykarylyp ýaşaýan ýerlerine uğradylandygyny habar beripdi. Ýan ýakynda il arasynda Aşgabatdaky firmalar işe başlapdyr diýen maglumatlar peýda boldy we işsiz gedip ýören daşowdlaryň köpüsi bu habara begenip işe girmek umydy bilen Aşgabatda gitdiler diýip belli sebäplere görä adynyň aýdylmagyny islemedik çeşme ýazýar. Onuň sözlerine görä zähmet migrantlarynyň işe girmek umydy köplenç firmalaryň kadrlar bölüminde puç bolýar. Sebäbi olardan girjek işine laýyklykda öňünden 3-4 müň manat möçberinde para talap edilýär. Daşowd vilayetiniň Akdepe etrawynyň Aşgabatda işe girmäge giden ýaşaýjysynyň adatlygyň çeşmesine gurrun bermegine görä, onuň dokument tapşyran firmasynda kadrlar bölüminiň işäri dokumentlaryň ýany bilen aýdylan möçberdäki pulu getirmelidigini aýdypdyr. Egerde işe girjeň çyn bolsa aýdylan pulu getir, bolmasa wagtymy alma, firmanyň gapysynda iş sorap gelen müň adam garaşyp dur diýip Akdepeli ýaşaýjy kadrlar bölüminiň işäriniň ýüzüne alandygyny gurrun berdi. Adatlyk bilen söhbetde şolyan yerli synçylaryň köpüsiniň tasdiklamagyna görä, Türkmenistanda soňky 10 ýylda para bermän işe girmek barha kynlaşýar. Şeýle-de aýdylmagyna görä para bermegiň dürli görnüşleri bar. Aýdaly käbirleri işe girmek üçin soralan parany nagd görnüşde öňünden berse, käbir ýagdaýlarda işsiziň ýagdaýy nazarda tutulup, onuň işe girenden soň alan aýlygynyň belli bir bölegini bir näçe aýlap başlyklara bermegi şertleşdirilýär diýip yerli synçylar gurrun berýär. Emma häzir işsizlik meselesini para vermek arkaly çözmek synanyşyklary hem barha kän şowsuzlyga uçraýana çalym edýär. Adatlygyň Daşowdaky çeşmesi bilen gürleşen zähmet migrantlarynyň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, Aşgabatdaky döwlet guruluşyk edaralaryna 3-4 müň manat para berip işe yerleşen daşowdlaryň köpüsi beren parasyny hem ödäp bilmerin öýdüp alada galýar. Sebäbi guruluşyk firmalaryndaky iş ören haýal gidýär. Bir aýda ortaça 20 gün guruluşyk materiallary ýok diýen bahana ýa sebäp bilen iş bolmaýar diýip çeşme bilen guruluşan raýat gurrun berdi. Bu ýagdaý netijesinde işe girenleriň gurrun bermeklerine görä 3000 manat berip işe girenler bir aý dolu işlende bary ýogy 1000 manat çemesi aýlyk alýar. 5000 manat berip işe girenleri bolsa bir aýda 1500 manat çemesinde aýlyk aljakdyklary aýdylypdyr. Emma firmalarda häzirlikçe bir aýyň dowamında 10 günem dolu iş bolmaýar. Guruluşyk firmalary diňe iş bolan güne hak töleýär. 10 günüň iş haky bolsa Aşgabatda kwartira tölew bilen naharlanmaga da yetmeýär diýip Akdepe etrawynyň Aşgabatda iş gözläp giden ýaşaýjysy gurrun berdi. Gepin gerdişine görä aýdylsa Türkmenistanyň prezidenti mart aýynda yerli guruluşyk firmalaryny ýurt içinde öndürilen guruluşyk materiallary bilen üpçün etmegi tapşyrdy we daşary ýurtdan getirilýän guruluşyk haritlaryna gümrük paýyny salmak hakyndaky karara gol çekdi. Yerli synçylaryň tasdiklamagyna görä Türkmenistanda soňky 10 ýylda gurulan deshgalaryň guruluşyk materiallarynyň köp bölegi daşary ýurtlardan getirildi.